Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu hadiyeti şiirde gelip bir de hayırvayetini şöyle bilen ulamalar sahabe Nuri-i Şerif sallallahu aleyhi ve sellem Muhturiyya Allah tebarek ve teala onu kabul etti. İnne Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu hadiyetini getirdi vaktim oldu. Kendine bir yerimizden kalıp Cenab-ı Allah'tan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e okşayalım. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman dogonlar, bidgatçı sowapularyň mevlid bidgatynyň içinde edýän islama ters we delilsiz batyl hereketlerinden we batyl inançlaryndan ýene biri olar mevlid okulýan ýere Peýgamberimiziň sallallahu aleyhi we sellemiň ruhy gelýär we bize dilek edip berýär diýip inanýarlar. Şonuň üçin mevlid okawaty ýurkalar ýerlerinden turup üýüşüp dik turup goşgy okaýarlar. Näme üçin ýerinden turup okaýarlar? Sebäbi şol wagt Peýgamberimiziň sallallahu aleyhi we sellemiň ruhy gelýär we biz dik turup garşalýas diýip inanýarlar. Şol bidgatçy sowapularyň biri videolarynyň birinde öz dili bilen Peýgamberimiziň ruhy gelmeli wagty boldy. Ayaga galalyň we hoş geldiň diýeliň diýe. Elbetde mevlid barada bilmeýän adamlara gurrun berenlerine bular sadalaşdyryp biz mevlidde salawat aýdýas, sadaka berýäs, Kur'an okaýas diýip şoňa meňdeş zatlary umumy bir musulmanyň kabul edäjek zatlaryny aýdýarlar. Emma mundan aňyrda mevlidiň içinde bolup geçýän zatlar we olary bir wada aýtmaýarlar. Mundan öňkü derslerimizde mevlid, yani Peýgamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellemiň doglan gününi bellemek barada aýtdyk. Yani İslamda Peýgamberimiziň ýa-da başga bir peýgamberiň doglan gününi bellemeli diýip amal ýok musulman doganlar. İslamda aslynda doglan gün bellemeli diýilýän düzgün ýok. Dogry hem däl. Doglan gün bellemek gaýry dinlerden gelen ýörelgi. Peýgamberiň doglan gününi mevlidini bellemeli diýen düşünjäni ilkinji orta atan hristiýanlardyr. Şonuň üçin olar İsa peýgamberiň aleyhisselam'ın mevlidini doglan gününi belleýärler. Ondan sonra tarihte Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in mevlidini doglan gününi bellemek diýen ýörelgäni, düşünjäni orta atan we başlan kişiler Fatymy şigalardyr. Olardan sonra bolsa sünnileriň içinden Erbiliň sultany mevlid bellep başlaýar we sowaplar bolsa alyp göterýärler. Emma bu bidgatçy sowaplar şigalaryň tapan mevlidiniň üstüne özlerinden täze zatlar goşýarlar. Yani musulman doganlar bidgatyň üstüne bidgat goşýarlar. Mysal üçin teňli ahun mevlide goýulan pul diýip şonu äkidip öýüňe goýsaň bereket geçýär, puluň tükenmeýär diýip mevlide goýulan puldan bereket geçýär diýen düşünjäni ýaýradýar. Bu barada aýry derste durup geçdik we bu edýän hereketiniň Yahudilaryň inançydygyny, şolaryň ýörelgesidigini düşündirdik. Bunyň okuwçysy mevliddäki köke bilen Allah gurlaşýar diýip batyl hekaýe gurrun berip Allah Teala'ny köke bilen gurlaşdyrýar. Bu barada da aýry derste düşündirip geçdik musulman doganlar. Ine şol mevlid ady bilen geçirilýän çärede bolup geçýän batyl zatlaryň ýene bir musulman doganlar mevlid okulýan ýere Peýgamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellemiň ruhy gelýär diýerler we ruhun gelýän wagty boldy diýip ýerlerinden turýarlar we üýşüp bir agzdan dik turup goşgy okaýarlar. Bu edýän işleri Kur'ana we sünnete ters, İslama ters, batyl we bidgat hereketdir we bu inanjyň küfre we şirke degişli ýeri bardyr. Küfre we şirke degişli ýerini häzir dersiň dowamynda Hanafi mezhebimiziň kitaplaryndan açyklap bereriz. Bu inanjyň we hereketiň İslama ters, delilsiz we batyl hereketdiginiň subutnamasy näme? Birinji musulman doganlar, ruhlar alemi gaýba degişli meseledir. Şu ýerine gowun sürerim. Ruhlar alemi gaýba degişli meseledir. Gaýba degişli meselelerde dine Kur'andan we sahih hadislerden delil bilen gurulap bolýar. Gaýba degişli meselede öz pikir düşünjäň bilen deňeşdirme kıyas esasynda iştihat bilen öz düşünjäň bilen gurulap bolmaýar. Mysal üçin cennet, cehennem, sırat köprüsi, mizan, terezi, mahşer günü, hasap günü, berzah alemi, kabirdaky sorag jogap, jinnar alemi, perişteler alemi, şularyň ählisi musulman doganlar gaýb alemine degişlidir. Biz Kur'an we sünnetten delilsiz özümize göre, pikiriňe göre, duýgu düşünjäňe göre gaýba degişli bir zatlar gurulamaga hakymyz ýok. Mysal üçin sırat köprüsi barada gurrun berjek bolsak, Kur'an we sünnette näme diýilen bolsa şonu aýdyp bilýäs. Ondan daşgary hiç zat diýmäge hakymyz ýok. Çünki sırat köprüsi gaýb alemine degişli zat. Bize Allah we Rasulüniň haber berenden başga hiç zat bilip
bilip bilmeýäsmiz. Gaýba deýişli bir zat barada gurulajak bolsaň, Qur'an we sahih hadisten delilin bolmalydyr. Ruhlar hem şeýle musulman doganlar. Ruhlar gaýba deýişli meseledir. Hatda ruhlar alemi iň sirli, ýani ruhlar hakynda bize az ilim, az maglumat berilen meseledir. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de İsra suresinin 85. ayetinde diye ve yes'alunaka anir ruh kulir ruhu min emri rabbi ve ma utitum minel ilmi illa qalila. Senden ruh hakynda soraýarlar. Ayt, ruh Rabbimin emrindendir. Yani ol baradaky ilim Rabbimdadyr we size gaty az ilim berildi diye Allah Teala. Bu ayetin tefsirine açıklamasında musulman doganlar ahli sünnet alimlerimiz ayetdaki ruh barada bir näçe tefsirler öňe sürüpdirler. Şolaryň birem ayetdaki ruhdan maksat arwahu bani Adam. Adam oğlunun ruhlar diýerler. Demek ruhlar barada biz musulmanlar dine Allah Teala'nın bize Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin bize sahih hadislerde haber berilenden başka hiç zat diýmäge hakkımız yok. Umuman din barada hususan ruhlar barada bir zat diýjek bolsak musulman doganlar qalallah qala rasuluhu. Allah diýdi we Rasulu diýdi diýip delil bilen gurulmaly bolmasa gurulmaly däl. Emma bu bidgatçy sowaplar peýgamberleriň iň haýyrlysy peýgamberimizin ruhu barada gurulaýarlar. Ellerine Kur'an'dan we sahih hadislerden hiç bir delil yok. Şularyň iň uly pir, ewliya, ahun diýip görenlerden gidin soraň musulman doganlar. Peýgamberimizin doglan gününi bellemek barada we mevlide peýgamberimizin ruhu gelýänligi barada Kur'an we sahih hadislerden size yekece delil getirip bilmezler. Bu inancın we yorulgan batyllygyny we haramdygyny görkezýän ikinji zat musulman doganlar Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýe? Buhari we Muslim'de gelen hadisinde Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýe: "İnne keziben aleyye leyse kekezibi ala ahadin. Men kezebe aleyye mutaammiden felyetebawwa maq'adahu minen nar." Maňa yalan ýönkömegiňiz başga birine yalan ýönkömek bilen deň däldir. Kim meniň adyma yalan ýönköse, cehennemde yerine taýinlansyn diýe. Bunu soraň musulman doganlar Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adyndan diýmedik zadyna diýdi diýmek haramdyr. Islesen Peýgamberiň ruhu gelýärdi, isle Peýgamberiň özü diýdi, isle Peýgamberden eşitilipdirdi. Peýgamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin adyna islenlik bir zat diýseň, ol hem yalan bolsa, sahih delili bolmasa, şol Peýgamber sallallahu aleyhi ve selleme yalan ýönkömekdir we haramdyr. Bilkaslaýyn Peýgamberimizin adyndan yalan gurulan kişi cehennem garaşypdyr. Pikirleriň doganlar, bularyň azgynlygyna seredin. Peýgamberimizin diýmedik zadyny diýdi diýmekden geçilli mevlid okulýan ýere hut Peýgamberimizin ruhu bize direk etmek üçin gelýär diýerler. Gelmeli wagty boldy yerimizden turalýyn diýerler. Yalan we töhmediň iň ulysy musulman doganlar. Şu inanç musulman doganlar hem Peýgamberimize töhmetdir, hem Allah Teala töhmetdir. Allah Teala töhmetdir, çünkü Peýgamberimiz dünýäden gaýdandan soňra täzeden Peýgamberimizin ruhuny dünýä ugratjakdygy barada Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bize haber bermedi. Peýgamberimize sallallahu aleyhi ve selleme töhmetdir, çünkü Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadislerinde dünýäden gaýdandan soňra ruhunyň mevlid bellenilýän ýerik geljekligi barada sahih hadislerde hiç zat bize aýtmady. Sahabalardan, müştehid imamlarymyzdan bularyň edýän işler bize haber berilmedi, öwredilmedi. Bu azaşan bidgatçy sowaplar öz batyl bidgatyna Peýgamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin adyny, Peýgamberimizin ruhuny esbab edinýärler. We mevlid okulýan yerik Peýgamberimizin ruhu gelýär. Şonuň üçin mevlid okudyň diýip sada we inanjyň musulman doganlarymyzy azaşdyrýarlar. Bu inanjyň musulman doganlar batyllygyny görkezýän üçünji zat Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'ny zikir edilýän yerlere perişteler gelýänini bize haber berdi. Emma Allah Teala'ny ýatlanylýan yerlere ýa-da özüne salawat aýdylýan yerlere men gelerin, ruhum geler diýmedi. Emma näme diýdi? Ahmet'te Nesai'de gelen hadisinde Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem diye inne lillahi melaiketen seyyahine fil ard yuballighuni min ummetis salam. Yeryüzünde Allah Teala'nın gezip gören perişteler badır, ümmetimın salamını, salavatyny maňa ýetirýärler diye. Yani musulman doganlar Allah Teala şeýle bir perişteler yaradypdyr, ýörüýte ümmetin salavat we salamını Peýgamberimize ýetirip durýarlar. Bu soruň Peýgamberimiz salawat aýtsaňyz meniň ruhum şol ýere barar, men eşidýärin diýmedi. Maňa perişteler ýetirýär diýdi. Bu inanjyň
anancın Mevlid okalyan erik Peygamberimiziň ruhy gelýär diýen anancın batyllygyny görkezýän we küfür we şirk bilen baglanyşyklydygyny görkezýän 4-nji zat musulman doganlar eger bir kişi Mevlid okalyan erik Peygamberimiziň ruhy gelýär diýip inansa şu anancın içinde mazmununda näme bar? Bu ananca göre dünýäň niresinde we näçe ýerinde Mevlid okalsa Peygamberimiziň ruhy şolaryň ählisinden gaýpdan habarly bolup şol bir wagtyň özünde näçe ýerde Mevlid okalsa da şolaryň hemmesine barýar we ýetişýär we şol ýerde ruhy taýin bolup durýar diýmek bolýar. Şol anancyň içinde şu ýatyr, mazmununda şu ýatyr. Şu ananç Peygamber gaýby bilýär, Peygamber hazyr we nazyr diýmek bolýar. Ýani Peygamberimiziň ruhy gaýpdan bizi görüp eşidip ýetişip durýar diýmekdir. Ünsorun musulman doganlar bu bolsa, ýani gaýby bilmek, hazyr we nazyr bolmak Allah Taalaň syfatydyr. Bunu musulmanlar bir agzdan kabul edýärler. Hemişe bendelerini görüp habardar bolup durmak, eşitip durmak, gaýpdan bilmek Allah Taalaň syfatydyr. Allah Taalaň syfatlaryny mahluka ýönkemek bolsa küfür we şirkdir. Bunda da hiç ihtilaf ýok musulmanlaryň arasynda. Allah Taalaň syfatlaryny mahluka ýönkemek küfür we şirkdir. Şonuň üçin Hanafi mezhebimiziň fetwa kitaplarynda, mesela şu Fetawa-i Bazzaziye'de we başga da fetwa kitaplarynda şeýle diýilýär: "Men qala inna arwahal meşayih haziratun ta'lam yakfur." Kim şeyhleriň, pirleriň, welileriň ruhlary hazırdyr, ýani ýanymyzda bardyr, taýin bolup durýarlar, habardardyr diýse diýe, bilip durlar diýse kafir bolar diýe. Çünki näme Allah Taalaň syfatyny hazyr we nazyr bolmak, gaýby bilmek syfatyny şolara ýönkedigi bolýar. Ýa-da ýene Fetawa-i Bazzaziye'de şeýle diýilýär: bir kişi bir zenan maşgalany, gyýz maşgalan durumşa çykarsa we şaýat hukmyny Allahny we Peygamber şaýat tutýan diýse diýe, şol nikah däldir we ol adamyň hem kafir bolmagyndan gorkular diýe. Näme üçin sebebi näme? Li'annahu yuhimu annahu alayhi salatu wassalam ya'lamul gayb. Çünki onun şu aýdan gepinden näme guman, näme pikir döre diýe, Allahyň Rasuly gaýby bilýär diýen düşünjäni orta atýar diýe. Ýa-da hem şol aýat getirýär: "Wa indahu mafatihul gayb." An'am suresi 59-njy aýat. Gaýbyň açarlary Allahyň gatyndadyr diýe. Ýagny goýa Allah da gaýpdan bilýär şaýat bolup dur, Peygamber hem gaýpdan bilýär şaýat bolup dur diýen düşünjäni berýänligi üçin şu sözü diýen kişiniň imanynyň puç bolup kafir bolmagyndan gorkulýar diýe. Ýani musulman doganlar bular dili bilen kabul etsin ýa-da etmesin. Mevlide Peygamberimiziň ruhy gelýär diýen anancyň içinde şol ýalňyş, küfür we şirk bolan ananç ýatyr. Elbetde musulman doganlar bu anancyň içinde küfür we şirk bar diýip biz bu doganlarymyza bilmän, düşünmän edýänlikleri üçin müşrik we kafir diýip şahsy birine hökm berip bilmeýäs. Çünki bularyň köpsi ahun diýdi, pir diýdi diýip şolaryň gepine inanyp şeý diýip ýörler. Ýani körlük bilen öz sözü ahun pirlerine eýerýärler, öz pirlerini Peýgambere deňep ýörler. Olaryň her diýeni dogry diýip inanýarlar. Ol ahun pirleriniň özlerini adaşdyryp ýörenlerinden habarlary ýok. Edip ýören işleriniň, inanýan zatlarynyň bir tarapy nire baryp dur, mundan hem habarlary ýok. Allah Taala bu doganlarymyza hidaýet etsin. Dersi jemlesek musulman doganlar, birinji şu azgynyk edip ýören doganlarymyz Allah Taalaň razyligi üçin, haky bilmek üçin şu edýän işlerini gözden geçirip anyklap görsinler. Kur'an we sünnetden, sahabalardan, mezhep imamlarymyzdan mevlid bellemek barada we mevlide Peygamberimiziň ruhy gelýär diýip ýekece delil tapmazlar. Bu doganlarymyz eger hakyň ýüzüne düşýän bolsalar, bu batyl işden toba etmeliler. Kur'an we sünnete sahabalaryň, selef-i salihiniň ýoluna gelmeliler. İkinji bellik musulman doganlar, eger bir kişi size mevlid bellemeli, mevlid bellenilýän ýere Peygamberimiziň ruhy gelýär diýse, bilin şol dogry ýoldan adaşan, dini ýoýýan, akidasy bozuk bidgatçydyr. O bu hile adamlardan äge bolun, allanmaň. Allah Taala ahlimize hak ýolda sebat bersin. Elhamdülillahi rabbil alamin.